Gurbanygul Berdimuhammedow ýakyn günnogordaky çylşyrymly ýagdaýlary siýasy diplomatik ferişdeler arkaly çözmäge çagyrdy. Bu barada Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanygul Berdimuhammedow Awstriýa Respublikasyna saparynyň çäklerine Türkmenistanyň köpçülikliň habar beriş ferişdeleriniň ýolbaşçylary bilen bolan söhbetdeşliginiň dowamynda beýan etdi. Watan habarlary ýepleşigine habar berilişi ýaly Türkmen halkynyň milli lideri häzirki ýakyn günnogordaky ýüze çykan ýagdaýlar bilen baglylykda Türkmenistanyň köpçülikliň gyrış ýaraglaryny gadagan etmek uğruna üzül ketil çykyş edýändigini açyk aýdyp, ýurdun ýaraglary gödөгçilik etmek boýunça esasy halkara hukuk resminamalarynyň köpsüne, şol sanyna ýadro ýaragyny ýaratmazlyk hakynda şertnama we ýadro sinaglaryny doly gadagan etmek hakynda şertnama gatnaşyjy bolup durýandygyny nykdy. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portaly bilen galan bize agzap bolmakly hem unutmaň.